Gepleyer Azatlyk Radiosyň. Akşamyk hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2016-njy ýylyň 8-nji dekabry hepdeniň penşenbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanışdyrýarym. Birleşen Milletler Guramasynyň gynamalara garşy komiteti Türkmenistany gynamalardan el çekmäge çağırdy. Bu komitetiň 7-nji dekabrda ýaýradan jemleji hasawatynda Türkmenistan türmelerde tutsaglary gynamakda, şol sanda seksual zorluklary we urulup ýenjilmeleri ýygyderle amalaşdyrmakda şeýlede siýasy tutsaglary ýitirim etmekde aýplandy. Erkinlikden mahrum edilen adamlaryň gynamalara we ýowuz daramalara, şol sanda urulup ýenjilmelere giňden sezebar edilýänligi barada ýygyderli gelip gowuşýan maglumatlar ören alada döredýär. Birleşen Milletler Guramasynyň gynamalara garşy komitetining çarşembe güni ýaýradan hasawatynda aýdylýar. Birleşen Milletler Guramasynyň bu çağırşy Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň türkmen häkimetlerini Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy Hudaýberdi Allaşowy dessine goýbermäge we onuň howpsuzlygyna kepil geçmäge çağırşynyň ýa-da gabat geldi. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy Hudaýberdi Allaşow 3-nji dekabrda Daşowuz welaýatynyň Könürgen şäherinde polisiýa tarapyndan öýünden ekidildi we gynamalara sezebar edildi. Yerli polisiýa wekilleri onuň ejesini hem tutsak etdi. Şeýlede polisiýa Hudaýberdi Allaşowyň aýalyny ýaş çağalarynyň öňünde urup ýençdi. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň prezidenti Tom Kent Hudaýberdi Allaşowyň Türkmenistanda tutsak edilmegini onuň jurnalist hökmünde alyp baran professional işi bilen baglaşdyrýar. Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň daşary işler ministrleriniň Germaniýanyň Gamburg şäherinde 8-nji dekabrda geçirýän ýyllyk duşugynda Ukrainadaky we Siriýadaky krizislaryň maslahat ediljekdigi aýdylýar. 2 günlük duşugyň öň ýanynda Germaniýanyň daşary işler ministri Frank-Walter Steinmeier ortady Ýewropada dartgynlygy gowşatmaga we Siriýada okatyşygy gyssagyly besetmäge çağırdy. Steinmeier'in edarasy onuň bu çykyşyny 7-nji dekabrda Ortiýatyň daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen duşugynda edenligini aýtdy. Şeýlede Lavrov Gamburgda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry bilen duşuşdy. Lavrowyň bu gepleşiklerde Aleppodaky iňňän aýylgan şäherde maslahat edenligi habar berildi. Ortiýatyň günbatary bilen gatnaşyklarynyň dartgynlaşmagyna Moskwanyň Siriýada amalaşdyrýan howa hüjümleri we onuň prezident Başar al-Asadyň hökümetine berýän beýleki ýardamy hem goşunt goşdy. Munyň öňü tirasynda 7-nji dekabrda Siriýanyň we Ortiýatyň liderleri gozgalaňçylaryň we günbatar döwletleriniň ok atyşygy besetmek baradaky çağırışlaryny ret etdiler we Aleppo şäherini eýlemek boýunça basyşyny güýçlendirdiler. Olar şäheri gaýdyp almak boýunça ýeňişiň ýurtda 6 ýyl bäri dowam edýän grajdan uruşynda hörülşükli pursat boljakdygyny aýdýarlar. Siriýanyň prezidenti Başar al-Asad hökümetiň Aleppo şäherine tas doly gözegçilik edýänligini aýdyp, gararsyz tynçylaryň we media terýişleriniň beren maglumatlaryny tasdiklady. Aleppo Siriýanyň iň köp ýylatly şäherdi. Şäheriň gündogor bölегine gözegçilik eden gozalaňçylar noýabryň ortalaryndan bäri öz elindäki giňişlikleriniň 75-80% çemetini şol sanda şäheriň gadymy bölegini elden berdiler. Hökümet güýçleriniň Aleppo şäherini eýlemegi Başar al-Asadyň ýurtda uzak wagtlap dowam eden gozalaňçy hereketleriniň soňuna çykmak boýunça alyp barýan görüşünde üstünlük kazanmagynyň möhüm alamaty bolup biler. Azerbaýjan 8-nji dekabrdan başlap daşar ýurt valutasynyň ýurdun daşyna geçirilmegine çäklendirmelerini güýçlendirdi. Täze düzgüne görä Azerbaýjanyň banklarynda hasaplary bolmadyk ýaşaýjylar günde ýurdun daşyna bir günde 1000 Amerikan dollaryndan artyk möçberde pul iýerip bilmeýärler. Bir aýda her adama iýermäge ruhsat berilen puluň möçberi 10.000 Amerikan dollary bilen çäklenilýär. Azerbaýjanda 8-nji dekabra çenli bir aýda ýurdun daşyna iýermäge ruhsat berilen puluň möçberi 30.000 Amerikan dollaryna barabardy. Azerbaýjanyň Merkezi banky şeýle çäretini soňky aýlarda 3-nji ödek amalaşdyrýar. Ýurdun milli puly manat global derejede neftiň arzanlamagy sebäpli öz hümmetini ýitirýär. Energiýa serýişdelerine baý bolan bu ýurdun hökümeti milli pula bolan ynamy güýçlendirmäge finansiýar. 2015-nji ýylda Azerbaýjanyň manady Amerikan dollary babatyndaky hümmetini tas 2 ýitiripdi. Azerbaýjanyň döwlet gerdejileriniň 4-den 3 bölegi neftiň sowdasyna bagly. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimde başlaýas. Eferde siz bilen men Sahra. Birleşen Milletler Guramasının Adam Gynamalara Garşy Komiteti Türkmenistany gynamalardan el çekmäge çağırdy. Bu komitet özüniň 7-nji dekabrda ýaýradan jemleýiji hasawatynda Türkmenistany türmelerde gynamalary, şol sanda seksual zorluklary we urup ýençmeleri ýygyderli amala aşyrmakda we syýasy tutsawlary ýitirim etmekde aýplady. Erkinlikden mahrum edilen adamlaryň gynamalary we ýowuz daramalara, şol sandy urulup ýenjilmelere giňden sedewar edilýän barada ýygyderli gelip gowşan maglumatlar ören alada goýýar diýip Birleşen Milletler Guramasynyn Adam Gynamalaryna garşy komitetiniň çarşenbe günkü hasawatynda aýdylýar. Bu komitet Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowy köpçülükde çykyş edip ýurtda gynamalary ýol berilmejekdigini açaçan mälim etmäge çağırdy. Şol bir wagtda komitet Türkmenistan hökümet jurnalistleriň we adam hukuklaryny gorayan aktivistleriň öz işini we hereketlerini amal etmegine ruhsat bermelidigini ýytap, türkmen häkimetlerini öz işini berjay eden üçin ağır almak maksady bilen tutsa edilen ýa-da ýyl kesilen habarçylary we aktivistleri azatlyga goýbermäge çağırýar. Azatlyk Radiosuna bu hasawat dogrusunda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginden haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Emma Türkmenistanda tutsa edilen adamlaryň gynamalary we urulup ýenjilmeleri sedewar edilýäni barada ýygyderli maglumatlar gelip gowşýar. Şeýle wakalaryň iň soňkysy şu aýyň başynda bolup howpsuzlyk gullukları tarapyndan tutsa edilen Azatlyk Radiosunyň Daşary welaýatynyň habarçysynyň günne günaşy gynamalary sedewar edilýändigi habar berilýär. Azatlyk Radiosunda mekan täşrif bilen çykyş eden Hudaýberdi Allaşew 3-nji dekabrda Könürgen şäherinde tutsa edilip, ol türkmen resmiýetleri tarapyndan 11 kilogram nas terişdesini saklamakda günälenýär. Allaşewyň garyndaşlary we wakanyň şahaýatlary munyň toslama aýyplamadygyny aýdýar. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosunyň prezidenti Thomas Kent hem Hudaýberdi Allaşewyň tutsa edilmeginiň hakyky sebäbini onuň jurnalistika işi bilen baglanşdyrýar. Polisiýadaky we beýleki çeşmeleriň tasdiklamagyna görä, Hudaýberdi Allaşewyň boýnuna etmedik işini dakmak üçin ony sütüm bilen ýenjipdirler we elektrik towy bilen gynapdyrlar. Soňky günlerde halkara guramalarynyň ençemesi türkmen häkimetlerini Allaşewy adat etmäge çağırıp beýanat ýaýratdy. Olaryň arasynda jurnalistleri gorumak boýunça komitet, Serhetsiz Reportyorlar Guramasy we Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy da bar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretarinyň Günorta we Merkez Aziýa boýunça kömekçisi Nisha Desai Biswal hem 8-nji dekabrda Gamburgda Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň geçýän ministrler derejesindäki 23-nji maslahatynyň çäklerine çykyş edip, Allaşewyň tutsa edilmegi barada berilen soraga jogap berdi. This is something that we are raising directly with the government. Biz bu meseleni Türkmen hökümetiniň öňünde gozgaýarys. Şeýle-de bu mesele boýunça ýagny Allaşewyň tutsak edilmegi barada beýanat hem ýaýratdyk. Türkmenistanyň hökümetiniň halkara kanunlaryndaky adam hukuklary boýunça halkara deklarasiýasyndaky şeýle-de öz baş kanunundaky borçnamalara laýaklykda berja etmeli borçlary bar. Şol borçnamalara laýaklykda biziň eşidýän maglumatlarymyz döwünden kabul ederlikli däl. That we are hearing about is absolutely unacceptable under those circumstances. Dip Nisha Desai Biswal aýtdy. Ýeri gelende bellesek soňky döwürde Azatlyk Radiosunyň Türkmenistanyň beýlek habarçylaryna hem basışlar güýçlenýär. Birleşen Milletler Guramasynyn Adam Gynamalara Garşy Komiteti özüniň jemleýiji hasawatynda türkmen häkimetlerini, jurnalistleri we adam hukuklaryny gorap çykyş eden aktivistlere şol sanda Altymrat Anamradow, Gulgelli Ananýazow, Sapar Mehmet Nepeshuliýew we Soltan Açylwa garşy ýowuz daramalaryň, gynamalary, edenetlikli tutsaw edilmeleriň amala aşyrylýanlygy baradaky maglumatlary derhal dollugyny we adalatly derňemäge çağırýar. Şeýle-de komitet Türkmenistan tutuş ýurduň çägindäki bu gynamalary öňüni almak üçin gyssagly we netijeli çäreleri kabul etmeli diýip, bu hereketleri amala aşyrmakda guman edilen adamlaryň cezalandyrylmagy üçin möhüm çäreler görülmeli diýdi.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. İnsan hukuklary bilen baglanyşykly mesele bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Miredow Gamburgda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretarinyň we Merkezi Aziýa döwletleriniň beýleki daşary ýurt ministrleriniň arasynda bolan duşuşyga gatnaşmady. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Gamburgda geçýän ministrler derejesindäki 23-nji maslahatyň çäklerini geçirilen bu gepleşikde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary John Kerry, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň we Özbegistanyň daşary işler ministrlerini garşylap, Türkmenistanyň wekiliniň maslahaty gelip bilmänligine gynanýanlygyny aýtdy. Türkmenistanyň baş diplomatynyň 7-nji dekabrda geçirilen bu ýokary derejedäki maslahaty näme sebäpden gelip bilmänligi aýdyňlaşdyrylmaýar. Bu barada Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň web saýtyna hem hiç hil maglumat berilmeýär. Şol bir wagtda Gamburgdaky maslahatyň çäklerindäki gryjdan jemgyýetçiliginiň arasyndaky duşuklara gatnaşan Türkmenistanyň Alternativ habarlary neşriniň redaktory Ruslan Miatiw Reşit Miredowyň gorku sebäpli Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Merkezi Aziýa döwletleriniň daşary işler ministrleriniň ýygnagyna gatnaşmanlygyny aýtdy. Miatiw Miredowyň gepleşikleriň dowamyny Türkmenistandaky adam hukuklarynyň bozulmalarynyň anyk faktlary, şeýle-de garaşsyz jurnalistleriň tutuk edilmegi, olara basyşlaryň görkezilmegi ýaly ýagdaýlaryň gozbolmagyndan huwatir edenligini nyktaýar. Türkmenistanyň Alternativ habarlary neşriniň redaktory Ruslan Miatiw şeýle diýär. Men pikirimçe oň sebäbi gorky. Sebäbi Reşit Miredow bu ýerde Germaniýada köp sorag beriljedigini bilýär, ýagny bilşimiz ýaly Adatlyk radiosynyň habarçysy Hudaýberdi Allah şoň barada, şoň ykbaly barada köp sorag beriljedigini bilip, şoň üçin gelmedi diýip pikir edýän. Çarşembe günü Germaniýanyň Gamburg şäherinde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Merkezi Aziýa döwletleriniň arasyndaky S5+1 forumunaky gepleşikler eýem 4-nji gezek geçirilýär. Duşuklaryň dowamynda John Kerry ministrleri ýurtlaryň garaşsyzlygynyň, öz ugtiýarlygynyň we territorial bütünliginiň 25-nji ýyl dönümi bilen gutlady. Amerikanyň Birleşen Ştatlary we Merkezi Aziýa döwletleriniň arasyndaky S5+1 galipdaky gepleşikleriň dowamyny regional, şol sanly ykdysady gatnaşyklar, sewitdäki howpsuzlyk we daşarky gurşaw ýaly meseleler maslahat edilýär. Öz sewitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosi. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Trend habarlar gullugy türkmen metbuatyna salgylanyp, Türkmenistanyň Hazar deňdiniň türkmen waşaýlygyny emel ada gurýanlygyny habar berýär. Yarma şekilindäki adanyň gurulşy 2 ýyl odal başlandy we onuň 160 hektar meýdan tutýanlygy, ýagny 1.600.000 kvadratmetr boljakdygy habar berilýär. Bu territoriýada kiçi bolmadyk şäher ýerleşdirmek mümkin diýip türkmen metbuaty edýär. Mundan Türkmenistan garagymda emeli köl gurmaga $100 milyon harçlan bolsa ýakyny bahasy $2 milyard aşan täze aeroportu gurup gutardy hemde $5 milyard olimpiýa şäherçesini gurýar. Eýsem Hazar deňdinde gurulýan emeli adanyň nähil ykdysady ähmiýeti bar.
Adat Ýewropa we Adatlyk radiosynyň merkezi ýurtlar boýunça eksperti Bruce Panier'in pikirine görä, bu şu wagta çenli eşdilen iň bir akyla sığmayan plan bolup durýar. Everyone knows, and the IMF just released a statement showing that they don't have a lot of money in the country. Hemmeler bilýär, halkara pul fondy ýepýan bu ýurtda inni üýşüp ýatan puluň ýokdugyny görkezýän beýanat ýaratdy. Kaspy deňdinde bir ada uranlarynyň olar türkmen topragyndaky ýerler öýleşdirmäge pul harçlany bolsalar has gowy bolardy. Ýagny ol pullar Türkmenistanaky ozul proýektlerine ýa-da täze aý gurmak ýalbyrda da ýatyran bolsalar bolmazmydy? Agwada ýaly bir kurort ýeriň barka Kaspy deňdinde emel ada gurmak näme derkar? Bu kim üçin we ondan kim näme peýda görjek? Ýa bu turistler üçinmi? Agwada hakykatda boş diýen ýaly ýatyr ahyrin. Ya da olar emelada ýurda has köp turist çeker öýdýärlermika? Men muňa şühe bildirýärnip Bruce Panier aýtdy. Do they think that an artificial island in the Caspian is going to get more people coming to the country? I doubt it. Elbette bu proýekt 2 ýyl odal Türkmenistan häzirki ykdysady kynçylyklardan uzagyrak başlandy. Emma Aşgabat deleliň ýaryndan gaýtman halkyň şuňky ýagdaýyna bu proýekti näme üçin wagt edýär? Bruce Panier'in pikirçe Türkmen hökümetiniň nukdaýnalaryndan bu Türkmenistana urulýan Patyomkin owalary ýalbyrdat. People in the country see that the situation is getting worse and worse. But if the Turkmen government can keep saying it's about to get better and we'll show you that it's not as bad as you think, because adamlar ýagdaýyň barha we barha agyrlaşýanyny görüp durlar. Emma Türkmen hökümeti hemmedat gülalyglyk bolar diýmegini dowam etdirýär we ýagdaýyň olaryň pikir edişýäli elbetdeligini görkezmek isleýär diýip Panier aýdýar. Ekspertiň pikirçe Aşgabat biz Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan geçirjisini urýarys. Biz Owganistan, Täjikistan demirýolyny urýarys. Biz agwadany urmak hem dowam etdireriz. Bizde geljek ýyl ýapyk günalarda söwüş sunugaty boýunça Aziýa oýunlary geçirler. Inni bolsa biz ada hem urýarys. And now we're going to build an island. So we're not broke, we're not a poor people. This is not a poor nation. Ýagny biz batan, garyp düşen adamlar däl. Bu garyp döwletler we şimdi hem şu hili beýik proýektlerimiz bar diýmek bilen adamlary ýurduň beýikligine, kuwatlydygyna anandyrmaga synanýar. We're still got all these great projects. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Eferde habarlar günnäli bilen men ýogşan Nurwan. Professor, tarih ilimleriniň doktor Şöhrat Kadirov 63 ýaşynyň içinde aradan çykdy. Alymyň dosty jurnalist Ürsem Safronow Facebook'da Şöhratyň 5-nji dekabrda tarpataýyn ýogalanyny aýdyp, onuň 30 ýyl çemes odal Aşgabat ýer titremesi barada ýazan kitaby bilen giňden tanalanyny ýatlaýar. Şöhrat Kadirov öz sözlerine göre Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasyndan Adatlyk Radiosy üçin gepleşik taýýarlanlygy sebäpli goýulypdyr. Ol Türkmenistanyň dören syýasy ýagdaýlar sebäpli 1990-njy ýyllaryň 2-nji ýarmyny Norwegiýa emigrasiýa gitdi we esasan ilmi iş bilen meşgullandy. Ol rus diline ýazylan Dünýä türkmenleri, taryhy demografik sen, Rus-Türkmen taryh sözlügi, Türkmenistan postkolonial klan jemgyýetine prezident bolanlary, Tire milleti, Türkmenistanyň etnik tarih, transformasiýa, döwletliligiň perspektiwalary ýaly kitaplaryň awtory boldy. Adatlyň redaksiýasy merhumyň ýakynlaryna gynan söýlerip, Professor Kadirov bilen 2007-nji ýylyň sentýabrynda geçirilen söhbetdeşlikden bir bölegi dinleýijilere hödürlemegi makul bildi. Şöhrat, ýurda dolanmak mümkinçiligi hakynda näme pikir edýärsiňiz? Такова судьба, я думаю, многих туркменистанцев, изгнанных из страны. Iqbal şeýle boldy. Ýurtdan gysylyp çykarlan türkmenistanlylaryň köpüsini işden gyraklatdylar. Jaýlaryny ellerinden aldylar. Enatalaryndan, garnaşlaryndan, dost ýarlaryndan aýyrdylar. Ýöne olaryň watanyny ýüreklerinden goparyp bilendirler öýdemek. Olaryň köpüsi Azat Türkmenistana gullyk etmek üçin ýurda nädip dolanyp barmagyň pikirini edýän bolmaly. Meniň Türkmenistandan çykyp gaýdan wagtymdan bäri o ýerden gitmek isleýänleriň sany gaty köpeldi.
zorlukly kollektivleşdirme ýyllaryna hem Türkmenistanyň häzirki fiýal köp adam çykyp gitmek islemendir. Ýöne häzir köp adama çykyp gitmäge ýol bermeýärler. Просто не дают возможности уехать, спецслужбы не дают разрешения. Şöhrat, gelecek planlaryňyz hakynda ikagdaýda aýsaňyz. Мой главный план — сделать все, дожить до конца реальной демократизации Туркменистана. Meniň iň esasy planym Türkmenistanyň hakyky demokratik ýurt bolmak üçin ähli zady etmek hem şoňa çenli ýaşamak. Men watanymyň azat, dünýä üçin açyk ýurt bolmagyny isleýän. Halkyň hasratyndan baýlyk toplan partiýa işgärleri hem hanlar tarapyndan dälle, ýaş, akylly hem hoşgulaw adamlar tarapyndan dolandyrylýan Türkmenistany görmek isleýärin. Şoň üçin ähli zady ederin. Käbir hereketlerinden çen tutulsa, täze prezidentim şonu isleýär. Eger şeýle bolsa biz o prezidente bu diýpäniň ýerine ýetirilmegini, ýagny Türkmenistanyň ösýän bir ýurda öwürilmegini elden gelen kömek eder. Eger de prezident bu ideýany ally üçin bolanda, bu onuň uzak kürsü saklamazlygyna sebäp bolar. Ony özüniň ýarymçyk özgörtmeleri süpürüp taşlar. И его смоет волной его же половинчатых преобразований. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleyer Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini dinlemezligi tapşyrmak boýunça ýörite duşuklar geçirilýär. Şeýle duşuklaryň hususanda Daşoğuz welaýatynda geçirilendigini Türkmenistanyň kanuny goraýjy edaralaryndaki çeşmelerimiz habar berdi. 7 dekabrda akşam mekteplerde geçirilen duşuklaryň dowamında Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini internetden we Sputnik antennalaryndan dinlemezlik barada tapşyryk berilipdir. Şeýle ýygnaga baran adamlaryň ellerinden mobil telefonlary ýygnalyp alınıpdyr. Ýene bir maglumata görä howpsuzlyk gullaklarynyň işärleri çanak antennalary Hotbird Sputnik'e tarap baktyrılıp oturdulan hojalyklara aýlanyp düşündürüş talap edipdir. Bu ýagdaý Azatlyk Radiosynyň Daşoğuzdaky habarçysy Hudaýberdi Allaşowyň tutsak edilmeginiň ýa-da gabat geldi. Azatlyk Radiosynda Mekan Täşliýew lakamy bilen çykyş eden habarçy Hudaýberdi Allaşow 3 dekabrda Daşoğuzyň Könörgen şäherinde howpsuzlyk gullaklary tarapyndan öz öýünden äkidilipdi. Şaýatlar onuň polisiýada aýylgans urulyp ýenjilenligini we gynamalara tezewar edilenligini habar berdiler. Allaşow bilen bilelikde onuň ejesi Arazmiýady we Gurbantyýaç hem tutsak edildi. Polisiýa jurnalistiň aýalyny hem urup ýençdi. Soňky döwürde Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylaryna basyşlar hasam güýçlendi. Azatlyk Radiosynyň habarçysy Sultan Açylow bir aýyň dowamında 3 gezek hüjüme tezewar edildi, urulyp ýenjildi. Azatlyk Radiosynda çykyş eden adaty raýatlar hem ýyzarlandy. Liwap welaýatynyň Saýyt etrawynyň Azatlyk Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Dünýä Gözel Jumagulywa Azatlyk Radiosyna interwiu beren soň türkmen häkimetleri tarapyndan tutsak edilip 15 giýje gün diýilip tutsakhanada saklandy. 2015-nji ýylda tutsak edilen Azatlyk Radiosynyň Balkanawatdaky habarçysy Tapar Mehmet Nipesgulyýewiň ykbaly bir ýyldan gowrak wagtyň dowamında nämälim galýar. Birleşen Milletler Guramasynyň gynamalara garşy komiteti 8 dekabr deden beýanatynda Türkmenistandan gynamalardan el çekmegi talap etdi. Munyň öňü sirasynda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy türkmen häkimetlerini Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy Hudaýberdi Allaşowy destine goýbermäge we onuň howpsuzlygyna kepil geçmäge çağırdy. Soňky günlerde adam hukuklaryny goraýjy we jurnalistleri goraýan iri halkara guramalarynyň en çemeti Türkmenistanda Azatlyk Radiosynyň habarçysy Hudaýberdi Allaşowyň tutsak edilmegini ýadgaryp çykyş etdi we türkmen hökümetinden onuň destine boşadylmagyny we Azatlyk Radiosynyň beýleki habarçylaryna edilýän basyşlary besetmegi talap etdi.
Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Söhbetdeşimiz Türkiýedäki Türkmenistanly aktivist Rozbay. Goloýda Azatlyk Radiosyna çykyş edenden soň Türkmenistandaky dogan garnaşlaryna haýwat atylandygyny aýtdyňda. Şu arada bir maglumat beräýdiň dinleýijilerimize. Şol haýwat atylmak diýen zat benim üçin indi esken bir egen galdyrjy zat da del, waka da del. Emma benim şol ýakynda bundan bir 15 öňden çykyşymdan soň Türkmenistanyň ýene de şol milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri ýene de şol öňkü zulumuny, öňkü işlerini benim üstümden we benim ýegenlerime, dogalarına garşy dowam etdirmäne başladylar. Men soňky çykyş edenden soň edil şol meniň okan we ýaşan ýerim hem de Liwap welaýatynyň Takar etrafynyň nomber 6-njy orta mektebinde meniň ýegenlerime soraga jogap bolýar. Soraga jogap da ýörekde şol 6-njy orta mektebiň izine aradan 5 minut geçmezden 3 ton mektebiň öz işgärleri tarapyndan sorulmasy elbetde meni diýsen biraz gynandyrdy. Rozbay sözüň bilen bagışla sen näme üçin täzeden Azatlyk Radiosyna çykyş etmek islediň? Meniň täzeden çykyş etmemin ýene sebebi şul atylyp oturan haýwatyň, ýani çağalardan soraga çekilmesi, ýani çağalardan maglumat almalary. Elbetde meni gynandyrýar we meniň ýegençilerime ol mektepde ilim, bilim, terbiýe aljak çağalardan näme üçin meniň şahsym barada maglumat olardan soraýarlar. Bu meni elbetde gyzyklandyrýar we meni biraz azaplandyrmaga getirýär. Ýani esas diýjek zadım bu. We meniň muny diýmemin sebebi şu taýdaky diňe meniň ýegençilerler beýleki adamlara maçýar. İldeşlerimiz ýani seslerini getirtmege, menden ýani şulara howpsuzlyk gullugyny işgärler, şulara işler diňe bir çağalardan değil, başgalarynyň tokum teşlerine şulara işler, meşgulanýarlyklaryny menden haýyş edip olar da seslerini getirmegi ýa buýurmagy menden haýyş edip durlar. Tonuň sesini sen nirek getirmek buýurmagy isleýän? Şularyň sesini men elbetde häzir şu taýda Azatlyk üstünde Türkmenistanyň prezidenti hormatly Berdimuhammedow we Türkmenistanyň milli howpsuzlyk gullugyny ministrligine bularyň bu ýanly eden etkiliklerini getirmegi isleýän. Çünki getirmegiň sebebi şundan ibaret. Ýani bu goramalar doğrusyny aýtsan welaýatynkylar, etranklar Aşgabatdan uzak. Elbetde bular hem merkezden uzak bolan soň hem de özleriniň eýleýän wezipelerinden, özleriniň bahsitleri üçin illerinden gelen raýatlara garşy ulanýanlyklaryny we çerhede kolay bolduğumuzdan soň eden etkiliklerini elbetde Aşgabat havaly däldir. Olaryň bilmesini we duýmalaryny isleýän. Bu eden etkiliklerini Aşgabatyň hem Berdimuhammedowyň özüniň el koymasyny isleýän. Rozbay, Azatlyk Radiosynyň habarlar günneligi gepleşigine gatnaşyp beren maglumatyň üçin köp sag bol. Sağ olun. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi programmamyz. Awganistanda gaýtadan dikildiş işleriniň köpüsi türk şirketleri tarapyndan öňe alınıp barylýar. Türk şirketlerinin işçilerinin aglabaty türkmenlerdir. Awganistanda işsizligiň artýandygyna garamazdan türkmenler türk şirketlerinde işläp gowy kazanç edýär. Şu baradaky reportaj bilen men Şaýmyrdan Gulamrady sizi Kabuldan tanıştyrýar. Awganistanda ençeme türk şirketleri durly proýektlerde işleýär. Altyn Ýyldız adly şirketiň iýesi Hacı Muhammed Ismail'in aýtmagyna görä, Türkler biraha işe ýokda. Ikincam Awganistanyň şu iş berýän adamlary umumen Türkiýe baryp görüp gelýärler şu Türkiýanyň binalaryny. Şol zatlaryny görüp gelip, ha, şol türklere bersek bejerip biljek ekeni, şolar injinieriň lehazyndan, başga lehazyndan gaty gowy işleýär ekeni diýip, şonuň üçin şoňa berýärler. Türk şirketleri köplenç Türkmen ýaşlaryny işe kabul edýär. Türkleriň milletçiligini Hacı Muhammed Ismail aýtdy. Şonuň üçin olar türkmenleri işe alýar. Türkmen olanlarına gowalya illa tambul bir-birini anlaşy bilýärler, bir-birini gowy tany bilýärler. Olar bar asas türkler hiç wagt başga bir dile gepleşek bolup janyny gynap ýören ýoklar. Şo türkmenler bolsa şonuň üçin hem olaryň hem dilini anlaşýar birek-birine hem şo milletçilik bar. Qurban Nazar Türklerin Yüksel adlı şirketinde işleýär. Yüksel şirkette işleýän sahtymany, sereksazy bir 4 ýyl bäri şerde işleýän Türk şirketleri Awganistanda köp türkmenleriň köprägi şondan faydalanyp Türk şirketlerinde işleýärler. Köp türklerden hem hoş. Türkmenler bilen türkleriň arasynda dil kynçylygy kän ýok. Olar birek bilen düşünşip bilýär. Türkmenler türk dilini çalt öwrenýär dip Qurban Nazar aýtdy. Türk şirketleri Türkmenlere iş veriyor. Türkmenler hem Türklerin diline dili yakın. Türkmenler bile Türkler hemmesi bir. Onun daşında da milliyeti yaxşı görüp iş alıyorlar. Türkmenler onda işlep meslek öğreniyorlar. Hem o sanikim tercümanı zaruret bolan yok Türkmenleri yanına alsa. Qurban Nazar'ın aýdysyça Türk şirketleri Türkmen işçilerine ayda pesinden $200 aylık töleýär.
Türk şirketleri işleyen Türkmenlere aylık veriyor. Kemi $200, ondan yukarı alıyor 1500 $2000 aceli alyon adamlar bar içinde. Türkmenlerin iktisadı Türk şirketleri gelenden beri köp ilerledi. Bu taraftan işi yaxşı, güngüderen hem yaxşı. NATO yararlığının düzümünde Türk eskerleri hem Afganistanda kulluk edýär. Türk harbiyleri hem Türkmenleri özlerine yakın bilip işe alýandygyny Sirajeddin aýtdy. Ben Türklerin tercümanlığını etýän şu harbi askeri bakşynda Türklerin Türkmenlere fikri we bir düşünjesi we Türkmenler özlemizinki diýip mehsasy bar. Şonuň üçin bize şu barsaň işe ütjek bolan soruyor. Sen kaýsy milletden bolýarsyň diýse, Türkmen diýse, soň köp oňa izzet berýär, ihtiram berýär. Türkmen oglanlar köp. %70'i Türkmen oglan bolmaly. Ondan başgasy bolsa tajik tejribelirak görüp boluram alaýo. Bolmasa egerse hal imkany bolsa Türkmenler alýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.